Gözellüň ählisin goýup bir ýana, seçip saýlap seni söýsem söýermiň. Ya görküňe aşyk bolup gaýbana, gül keşmiňe hormat goýsam söýermiň. Gar küräp, tugale herýan çapanna, asman zemin bir-birini tapanna, gadaply aýazda apy tupanna, ýoluňa seredip buýsam söýermiň. Kä açylyň asman ýal durlanyp, kä gülüp nädetdiň, kä gaharlanyp, mübarek gaşyňda her ýan pyrlanyp, perwanalar bolup köýsem söýermiň. Jemalyň kalbymda mukam döredip, hayran etdiň, ýüregimi eredip, ýa-da gözlerime göl seredip, gülüm, seni söýýän isem söýermiň.